Baýram Paýaýewe geçirýär. Köp sag boluň Narly, biz bolsa çapuw ýodalaryna dolanýas, ine mähriban ildeşler, 1400 metrlik belgiň ýanynda ýöriteleşdirilen badalgada atlar jemlenşdiler. Üns beriň, ine-de atlar ýola düşdüler, ýol bolsun oglanlar, ine bir toplum bolup ýola düşen atlar, ine häzir. Ine, häzir ýaryşyň öňüni Gyr-bedew çekip barýar. Ikinji bolubam Dordepel barýar. Ine, häzirem synlaşyňyz ýaly Gyr-bedew, Dordepel, üçünji bolup ine Mäti barýar. Atlar ine şeýleräk tertipde. Ine, çapuw ýodasyna gelşik berýän atlar. Ine, atlaryň. Endamy gyzdygyça olaryň batlaram artýar. Ine, synlalyň, tomaşa edeliň, mähriban ildeşler. Ine, gyr Dordepel, Mäti ýaly atlar häzir ýaryşyň öňüni çekýärler. Ine, olar biri-birinden arany birneme açmaga çalyşýarlar. Ine, beýleki atlardan olaryň aralary has-da açygrak. Ine, indi bolsa Dordepel bilen Gyr-bedewiň arasyndaky dartgynly pursatlar has-da ýitileşýär. Atlar soňky öwrümden öwrülip, dogry ýola düşýärler. Häzir ýaşyň öňüni Dordepel çekip barýar. Senýetir hem-de Gülzadaň nesli Dordepel öňüne at geçirmän ine pellehana birinji bolup gelmegi-de başarýar. Berekella Dordepel, berekella!